Gepleyer Azatlyk radioty. Akşamyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 26-njy apreli hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşmeginiň esaty ýöregine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. Metbuat azatlygy boýunça iş alyp barýan şerhetsler reportyorlar guramasy metbuat azatlygyna basyşlaryň repressiw ýurtlarda hem demokratiýanyň modeli hataplanýan ýurtlarda gitdigiçe artýanlygyny aýdýar. Düýü Paryjda ýerleşýän toparyň 26 aprelde çap eden 2017-nji ýyl boýunça dünýä metbuatynyň indeksatly hatawatynda metbuat azatlygynyň depelenmeginiň indiň awtoritar ýurtlara we diktaturalara degişli dälligi bellenýär. Gurama metbuat erkinligi boýunça iň gowy ýa-da belli bir derejede gowy ýagdaýly diýilip öň baha berilen ýurtlaryň bir ýylyň dowamında ýygy gaýdanlygyny aýdyp, demokratiýanyň nusxasy hataplanýan ýurtlarda jurnalistleriň ýagdaýynyň yaramazlaşýanlygyny habar berýär. Adatça metbuat azatlygyny düýp esaslarnyň biri hökmünde çemeleşýän demokratiýalar tutuş dünýä üçin nusxa bolmagynda galmagyny dowam etdirmeli. Tersine bolmaly däl diýip şerhetsler reportyorlar guramasynyň baş sekretary Christophe Delore aýtdy. Guramanyň düzen sanawynda Türkmenistan şu ýyl hem 178-nji setirde ýerleşdirilip, onuň dünýä derejesinde Demirgazyk Koreýa we Eritreýa bilen birlikde metbuaty iň berk gysyş görkezýän ýurtdugy bellenýär. Iranyň baş ruhany lideri prezidentlik wezipesine dalaşýarlary ýurdun ykdysadyetini günbatyryň kömegine ulanmazdan östürmek we prezident Hasan Rohanyň daşary ýurtlar bilen sowdanyň hem mali goýumlarynyň hatawyna ösüşi bil baglayan siýasatyndan daşlaşmak meselesine önsü gönükdirmäge çağırdy. Dalaşýarlar ýurdun daşyna göz dikmegiň ýerine ykdysady meseleleri çözmekde milli ukyba we çirki mümkinçiliklere önsü gönükdirmäge wada bermeli diýip Ayetullah Ali Khamenei 25 aprelde Tehranda musulman ýurtlaryň ilçileri bilen geçiren duşugynda aýtdy. Günbatar ýurtlary Iran Islam Respublikasyna garşy görüşýärler, sebäbi islam olaryň behwitlerini böwetleýär diýip Khamenei aýtdy. Khameneiň berk siýasatçy ýaranlary pragmatik Rohanyny halkara ykdysady sanksiýalaryň ýatyrylmagyna garamazdan ykdysadyýetin haýal ösmeginde aýplaýarlar. 2015-nji ýylda Tehran dünýäniň täsirli ýurtlary bilen ýadro ulalaşygyny baglaşaly bäri ýurdun ykdysady ösüşi 7,4% ýetdi. Muňa garamazdan Halkara Mali Fondy Iranyň nebit pudagyndan başga esasy uğurlaryndaky ykdysady ösüşiniň 0,9%-dan aşmaýanlygyny belledi. Aktamyň Milli Howpsuzlyk Öňçünkü geňeşçisi Michael Flynn 2015-nji ýylda Orsiýadan sapar üçin ruhsat almazlygy bilen kanuny bozan bolmagy mümkin diýip Birleşen Ştatlaryň wekiller öýüniň komitetiniň liderleri 25 aprelde aýtdylar. 2016-njy ýylda Donald Trumpyň prezidentlik kampaniýasynyň baş geňeşçisi bolan pensiýadaky goşun generaly Flynn Orsiýatyň RT telewizionsynyň gurnan dawarasynda nahar başynda prezident Vladimir Putin bilen bile oturupdy we onuň Moskwadan sapar üçin adynan 33.000 Amerikan dollary möçberinde pul tölenipdi. Öňkü harby ofisier hökmünde siz Orsiýetden, Türkiýeden ýa-da başga bir ýerden pul alyp bilmeýärsiňiz diýip Gözekçilik boýunça komitetiň başlygy Respublikan Jason Chaffetz Washingtonda jurnalistlere aýtdy. Yaponiýanyň daşary işler ministri Fumio Kisidanyň may aýynda Türkmenistana sapar etmegine garaşylýar. Media maglumatlaryna görä, Kisidanyň saparyna degişli meseleler Yaponiýanyň resmi toparynyň Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde geçiren duşugynda ara alınıp maslahat edilipdir. 25 aprelde Aşgabatda geçirilen duşukda iki ýurduň arasynda ykdysady hyzmatdaşlygyň we nebit gaz pudagy boýunça partnýorlygyň maslahat edilenligi habar berilýär. 2015-nji ýylyň oktyabr aýynda Yaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe'niň Aşgabatdan saparynyň netijesinde Türkmenistanyň we Yaponiýanyň energiýa pudagyna hyzmatdaşlyk barada alyşyga gol çekilip, taraplaryň umumy bahasy 18 milliard dollarlyk proýektleri durmuşa geçirmegi göz öňünde tutýanlygy ma'lum edilipdi. Orsiýet we Hytaý Birleşen Ştatlaryň Günorta Koreýada ornaşdyrma üçin raketadan goranyş sistemasynyň böleklerini aşyryp başlamagyndan soň Washingtony tanqid etdiler. 26 aprelde Moskwada geçirilen Howpsuzlyk konferensiýasynda Orsiýetyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň ballistik raketalara garşy sistemasynyň gyssagly ornaşdyrylmagynyň Koreýa ýarymadasyna durnuksuzlandyrjy faktor bolup durýanlygyny aýtdy. Lavrowyň sözlerine görä Orsiýet Pxenyanyň raketa we ýadro programmalarynyň amala aşyrylmagynyň dowam etdirilmegine şeýle Birleşen Ştatlaryň we onuň regional ýaranlarynyň Demirgazyk Koreýanyň döredýän howpuna salgylanmak bilen ýagdaýa laýyk bolmadyk meşhurde harby aktiwligini güýçlendirmegine çuňur aladylanma bildirýär.
Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanış boldunuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Annurwan. Serhesi repertuarlar guramasy Medeniýet adatlygynyň awtoritar rejimli ýurtlar bilen bir hatarda demokratiýanyň nusgasy hataplanýan ýurtlarda hem barha beter yaramazlaşýanlygyny uydurýar. Dünya ýüzünde Medeniýet adatlygynyň ýagdaýyna gödäwçilik edýän uramanyň 26 aprelde çap eden hatawatyny Türkmenistan görkezýüniň aşagynaky 178-nji derejesinde Demirgazyk Koreýadan we Eritreýadan ýokardaky ornuny saklap galypdyr. Serhesi repertuarlar uramasy Türkmen Medeniýetyny prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tanqidlamagyň akla sygyjak wagtdalygyny, TV mediýanyň tutuşlygyny, hökümet kontrollugyny saklanýanlygyny aýdýar. Mundan başga Türkmen hökümeti daşary ýurtlarda ýerleşýän media uramalarynyň az sanly habarçylaryny hem ýanymagyny güýçlendirdi. Ilatyň alternativ habarlar almak üçin ulanýan iň soňky mümkinçiligini ýok etmäge çalyşyp hemra antennalaryny aýyrmak kampaniýasyny dowam etdirýär diýip hatawatda aýdylýar. Türkmenistanyň Medeniýet hakkynda kanunyny senzuranyň gadagyn edilýändigine garamazdan Türkmen prezidenti hökümet mejlislerini, jurnalistleriň we çeper dörejilik wekilleriniň wezipesiniň ýurtda gadanylan gaýdylýan üstünlikler giň beýan etmekden ibaratlygyny gaýta-gaýta ýatladyp durýar. Şeýle-de Medeniýet neşirleriniň ýolbaşçylary kanun esasynda öz esaslanyrjylar tarapyndan wezipe berilip aýrylmaly ýa saýlanmaly hem bolsa prezident Berdimuhammedow tarapyndan işe berilenler we aýrylýar. Emma muňa garamazdan Türkmen lider döwlet eýçiliginiň Medeniýetiň ýolbaşçylaryndan öz berilen kadrlarynyň işinden hem işe nägile bolýar. Şeýle-de Berdimuhammedow ýurtda gazanlan üstünlikler beýan etmek üçin daşary ýurt habar teristler bilen hyzmatdaşlyk gurulmagyny, jurnalist kadrlarynyň terbiýelenip ýetişdirilmegine çagyrýar. Diýinçilerin şol hany Türkmenistanyň Hronikasy neşriniň baş redaktory Farid Tupatullиnyň pikirine görä bu ýerde taýagyň iki uzy bar. Это действительно ситуация с средствами массовой информации в нашей стране. Это палка о двух концах. Действительно, с одной. Bir tarapdan häkimetlere Medeniýetde hiç bir problemanyň gozgolmalygy, diňe öwgü bolmagy peýdal sebäbi bu efir arkaly globalluk ýagdaýyny hemme taraplaryň awadançylykly ýurt görnüşini öredýär. Emma Türkmenistan bir tarap ýurt hem bolsa izolýasiýada däl, ol beýleki ýurtlaryň biznes kompaniýalary bilen halkara syýasy guramalary bilen iş salýşýar we Medeniýet adatlygynyň bolmalygy ilkinji nowatda häkimetleriň özlerini ziyan edýär diýip Tupatullin aýtdy. Hukuk goraýjy Türkmenistanyň bu ýagdaýda daşary ýurt guramalary bilen Türkmen kompaniýalarynyň we hökümetiniň arasynda ýüze çykan düşünişmelikleri aýdyňlaşdyrmakda ýeterlik mehanizminiň garmaýanyny, netijede bu wezipany Türkmen diýiminiň ýerine ýetirmäge çalışýanlygyny we munyň o diýen täsirli bolmaýanlygyny öňe sürýär. 2017-nji ýylyň Medeniýet adatlygy indeksiniň dünýä kartasy mundan öňkülerinden has gararly we jemi 21 ýurt garry renk hawaýolly. 51 ýurt geçen ýyldakydan 2 ýurtken gyzyl renk hawaýolly tutuşlygyny alanyna bolsa ýagdaý gödäwçilik edilen 180 ýurdyň 3den 2-sine golaýyna yaramazlaşdy we başda aýdyşmaly Türkmenistan ýylydan 3-nji orunda ýerleşýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Medeniýet e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Medeniýet e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Dünya ýüzünde Medeniýet adatlygynyň ýagdaýyna gödäwçilik edýän serhetsiz reportyorlar guramasynyň 26 aprelde çap eden hasawatynda Türkmenistan indeksiň Demirgazyk Koreýadan we Eritreýadan ýokardaky ornuny saklap galýar. Eýti edil häzirki gün Türkmenistanda ilatyň ýerli medeniýet, radio, telewiziýa gyzyklanmasy nähile. Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Häzirki wagtda Türkmenistanda 69 sany gaziet, jurnal neşir edilýär. Şeýle hem 7 sany telekanal işleýär. Şon soragam radio kanaly işleýär.
Yönü ilat köpçülüğünün arasında şolorun hiç birem hiç illi kırıklanma döröden oklayıp bana arkayın aytta olaya sebep gurrunduş bolyan adamlarımızın tas ehlisiyen yani şol vurdadı tasdik ediyorlar biz özümüze kalsa gazet jurnallara yarılacağım der yönü abuna yazılışık başlananı öz işleyen puğduğun boyunca neşir edilen gazet jurnallara yazılmak talep ediliyor biz öz iş orlarımızı yitirmediği için mecburi yağdaydı şolara yazılıyat yönü eden çıktığında direkt bir okar yağlı, bir bilmediğini biler yağlı, hiç illi materyal verilen ok, hemmesi birini kaytalayan gazet jurnallar ya da radyo, televizyon ya da şonun yağlı duruşunu mahabat, reklama şekilli programmalar bir halk köpçülüğünü özüne imirktiriyen telegetleşiklerim, radyo getleşiklerim yok deyip tasdik ediyorlar. Amanrada Azatlyk Radiosynyň redaksiyasına gelip gowşan hatlarda şu Türkmenistanlaryň ençemesiniň şu daşary ýurt habar terişdelerine tomaşa edýändikleri ýa-da gyzyklanma bildirip okuýandyklar barada maglumatlar bar. Siziň söhbetde şolýan ýaşaýjylaryňyz olar bu barada näme diýerler? Eger daşary ýurt habar terişdelerine tomaşa edýän bolsalar, haýsy ýurtlaryň teleradio gepleşiklerini tomaşa edýändiklerini aýdýarlar. Bir yurtta ilatın agrımlı öylüğünün dil bilmek derece hem çäkli, şonun üçin olur köplenç Rus televizyonyasına ya da Türk televizyonyasına tomaşa edýänliklerini aýdýarlar ýöne olardy da aýtady Rus televizyonyasına soňky döwürde berilýän zatlaryň şol bir sydyrgyn Ukraina Rossiýa dawatyndan başga berilmeýänligini aýdýarlar bildirýärler garar adamlar özlerini gyzyklandyrýan zatlary radio televizyon gazet jurnalyň bilen jogap tapmagyňyz da kynlygyny aýdýarlar ýeketek aýdýan wagtlary onsoň bir dogrusul habarlar alyp bolanok ol bilen satelit antenalar goparylyp aýryldy diýe hatda şol şäher ýerinde de owa ýerinde bir toparyny şähere goly ýerlerde şonu aýrypdyrlar ine şu bizi gaty aňmyzy kesipdirýän zatdy gurrun berýärler onsoň garadyr işden boş wagtymyz duýmaz üçin türk ýa-da rus kanallaryna berilýän kino filmlere tomaşa edýmesek ýa-da bunu Azatlygyň türkmen bölümine berilýän zatlar dinlämesek de el yeterliler Azatlygy dinlemeden bunu verilse kıyırlaşýar diýip gurrun berýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, mähruman doganlar, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanyň bir gyz özüni köpürden taşlady. Türkmenistanyň bir gyz Türkiýanyň Istanbuly goly Sakarya welaýatynyň Arifiýe etrawyndaky bir köpre çykyp, özüni aşağı oklap, janyna kast etmäge synançdy. Türk medeniýetynyň aýran habara görä, Türkiýanyň Sakarya welaýatynyň Arifiýe etrawynyň Mollaköy adly ýerine 25-nji aprelde akşam saat 18:30 töwereginde 20 ýaşyndaky DM adly Türkmenistanyň bir gyz maşgalasyndaky oňuşsuzlyk sebäpli köpre çykýar. Ýaş zenanyň köpre çykanyny gören töwerekde derýada balyk tutýan ýerler aýatlar ýagdaý derrew Türk jandarma gullugy bilen tiz kömege habar berýärler. Wakanyň bolan ýerine gelen jandarm gullugynyň işgärleri derrew töwerekde howpsuzlyk çäresini amala aşyrýarlar. Ondan soň ol ýere gelen tiz kömek halat ediş we jandarm gullugynyň işgärleri bilen bilelikde türkmen gyzy raýonyň aýtarmak üçin töwerler edýärler. Ähli töwerlerlere garamazdan DM adly türkmen gyz özüni köpürden aşak derýa taşlap öz janyna kast etmäge synanýar. Tiz kömegiň işgärleri hem şol wagda türkmen gyzy halat etmek üçin ýzyndan derýa bökýärler. Wakanyň bolan ýerine gelen afat, ýagny adatdan naşar ýagdaýlarda kömek gullugynyň işgärleri derrew motorly gaýyk bilen derýa girip türkmen gyz bilen ony halat etmäge synanýanlary suwdan çykaryp tiz kömek gullugyna mindirýärler. Derýadan çykarylan DM adly türkmen gyz Toyota tiz kömek we gysagly bejeriş adly keselhana äkidilýär we hasahana ýatyrylýar.
Sakarya welayatynyň Arifiye etrawynyň jandarm gullugynyň bolsa waka bilen baglanyşykly derňe işini başladanlygy habar berilýär. Yer gelenine bellap geçsek, köpürden özünü derya taşlap canına kas etmäge inanşan 20 ýaşyndaky Deme atly Türkmenistanyň gyzyň saglyk ýagdaýynyň gowdugyny bildiren hastahananyň işgärleri Azatlyk radiosyna Türkmen gyzyň saglyk ýagdaýy barasynda metbuatda çykyş etmek gadaganlygy sebäpli jikmejik maglumat bermekden saklanýanlygyny aýtdylar. Şol wagtyň özünde öz canına kas etmäge inanşan Türkmen gyzyň ykbaly barasynda degişli taraplardan haýsam bolsa bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepin gerdişiniň görä ýatlap geçsek, Türkiýe türkmen migrantlaryň ýekkin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň migrasiýa gullugundan alınan maglumata görä 2016-njy we 2017-nji ýylda ýaşaýyş ruhsatyny alan Türkmenistan raýatlaryň umumy sany 25.000 adam. Ýene 5.000 türkmen migrant iş ruhsatyny alan. Bulardan başga diňe 1000 goly Türkmenistanlym Türkiýede Birleşen Milletler Guramasyna boskunlygy ýüz tutupdyr. Diýmek häzirki wagtda Türkiýede kanuny ýagdaýda hasaba alynan Türkmenistanyň raýatlarynyň sany 30.000 töwereginde. 2012-nji ýyldan bäri Türkiýedäki köýne pasportly türkmen migrantlar bilen baglanyşykly geçirilen barlyklaryň netijesine görä Türkiýede takmynan 200.000 goly köýne pasportly we wizasiz ýagdaýda türkmen migrantlarynyň bardygy çak edilýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Awaza syýahatçylyk zowlugyny döwlet belgili o ýürütü ruhsatnamasy bolmadyk uluglaryň girmegi gadagan edilenden soň yerli häkimetleriň alternativ hökmüne hödürlän transport hyzmatlarynyň talaba laýyk işlemeýänligi aýdylýar. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri Türkmenbaşy şäherindäki çeşmelerine salgylanyp, awaza girmek bilen bagly girdilen soňky şäklendirmeleriň ýaşaýjylara oňoýsuz täsirini ýetirip başlandygyny ýazýar. Neşriň maglumatyna görä, awaza girmezden ozal ýoluň uğruny ýerleşdirilen hasaba alyş nokotunaky elektron tablolar, ışık indikatorlary, şlagbaum ýaly abzallar işlemesini goýup durlar. Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň maglumatyna görä, soňky hasaba alyş nokodunyň açylmagynyň ilkinji hepdeleri geçip geçmän, onuň abzallary işlemesini besedipdir. Inni uzalky düzgün olaýaklykda gelen ulogyň maglumatlary we wagty deptere ýazylyp, şlagbaum hem el bilen açylyp ýapylýar. Biletleri awtomatik görnüşde bermeli abzalyň üstü hem wagty gelýänçe prezident bilen örtülüp, munyň sebäpleri sorularyny da işgärler muny ulanmaly däldigini aýdyp maglumat berýärler. Ulogy hasaba alyş nokody döredilen soň, inni awaza girmegiň aýratyn bir mesele bolup durýanlygyna üns çekilýär. Awtobuslar her yarım saatdan gatnaýarlar. Goloy goltumda hiç hili taksi ýok. Dispetçere jaň edip, tezrek ulog uğratmagyny sorasaň, gödök bir görnüşde, näme jaň edip dursuňyz? Häzir ulog ýok. Garaşyň diýip, ýüzüň alyp goýberýärler diýip ýerlileriň biri Türkmenistanyň alternativ habarlary neşrine maglumat beripdir. Şol bir wagtda gelýän döwlet taksilarynyň hem her kilometre almaly 30 teňgesiniň deregini awaza çenli 37 manat alýandyklar hem habar berilýär. Yer gelinne ýatlasak, Azatlyk radiosynyň öz habarçylary da şu aýdan bäri awaza diňe döwlet ulugyny şeýlede ýörüte ruhsatnama esasyny girip bolýanlygyny tasdiklap, Türkmenbaşy şäheriniň welaýatlary gatnaýan taksilaryň ählisiniň hem öz regionlaryna uğradylanlygyny maglumat beripdiler. Şol bir wagtda ýurduň içeri işler ministrliginiň özü de awaza dynjalmaga gelýänleriň uluglaryny ýörüte duralgolarda goýmalygyny we göz öňünde tutulan ýörüte transportdan peýdalanmalygyny aýdypdy. Şeýlede diňe käbir uluglara ýörüte ruhsatnamalaryň berilýänligini, munyň dynjalyş möwsümini, hyzmatlar bilen baglanyşykly zerurlyklary niýetlenenligini ma'lum edipdi. Ulug gadagançylyk bilen birlikde geçen ýyl ýurdun beýleki welaýatlarynyň Türkmenbaşa gelip işleýän içerki migrantlarym şäherden çykarylypdy. Prezident Berdimuhammedowyň döwlet başyna gelmegi bilen awaza syýahatçylyk zowlugyny millionlarça Amerikan dollar meşwerini maliýe serişdeleri karşylandy. Türkmen mediasynyň maglumatyna görä, bu zowlugy halkara turizminiň iň bir gelim gidimli syýahatçylyk merkezleriniň birini öwürmek gözüňde tutulýar. Emma halkara ekspertleriniň ençemesi awazanyň keniz turistleri, hususan günwatarly syýahatçylara taýyn däldigini aýdýarlar. Bu ýerde bolkaýdan daşar ýurtlarym bir näçe aý diýmesen, mehmanhanalaryň boşap duranlygyny ünsü çekýärler.
gal berse de Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk we viza almasy iň kyn döwletleriniň arasynda dowamly agdalyk gelinýär. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmen resmiýetleri anyk statistika maglumatlary bermeselerde ýurduň raýatlary Azatlyk radiosyny işsizlikden ezir çekýändigi barada dowamly maglumat berýärler. Lewap welaýatynyň Atamrat etrawynyň ýaşaýjysy Aýtunu daýda öz ýaşaýan sebitindäki işsizlik barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa gurrun berdi. Kirkiçi şäherçesi boýunça işsizligiň juda ýokarda barada aýdylýar. İşsizlik problemasy ýeti duýulýarmy? Owa, ýeti duýulýar. Biziň öýümizde işleýän adam ýok. Biziň öýümizde men gelinim bar, gyzym bar, oglum bar. İşleýän adam ýok. Şeýle işsiz hojalyklar köpmi? Owa, köp. Garamaýaklan köpsi işsizdi. Bir arkasy bar adam ýa arçylykda, mäkimlikde olaryň indi 2 sany adam bolsa 2 sany işleýär. 3 sany işçi bolsa 3 sany işleýär. Zähmet birjalary halka nähile hyzmat etýär. Şu zähmet birjatynda nowata durup işe ýerleşip bolýarmy? Biz ýerleşip bilemizok 2006-da 5 adam durupdyk. Şonu her aýda baryp süýşürüm gördük, pul töläbem gördük. Biz berýän peýdasyny bilmedik. Zähmet birjatynda nowata durup işe ýerleşdim diýen adama duşýarmy? Mene görmek. Garamaýaklar durup men birjadan işe girdim diýen adam ýok, görmedim. Indi bolsam bardyr, mene görmek ýöne. Indi 2006 geçip gitdi, indi ýaňydan dur. 2012 mi, 2000 alýan diýär. Olar hem işli boldy. Siz indi täzeden nowbata durun. Indi 2012 mi näçäni alyp dursa işe diýipdirler. Indi sen dokumentleriňi her ýylda täzelemeli diýip. 2006-dan şu näçeli şol adam gatnap ýören bolsa, oňa iş berilmedik bolsa, ol nähilik eýem 2006-lar işli boldy diýip aýdylar. Berenok, berseň gatnarmy ol iş diýip. İş berenok, ýani indi o neme tawşyran delalarymyz tap beriň diýse-de, ýok indi köneldi, ýyldan täzelemeli, täze nemetmeli, dokument oňurmaly diýip. Eşi söz bilen seni alda goýberýärli ýöne. Bir zat tawşyrmaly dokumentler üçin ýaşaýjylar çykdyjak alýarlarmy? Hawa, biziň diňe bar gelmegimiz üçin 4 manat pul gerek. 2 manat aňyry, 2 manat bäri. Soň arçylykdan kepilnama almaly. Öýüňde işleýän barmy ýokmy? Telen taýarlamak üçin çykda jetmek gerek. Şo pullar ýylyň elinde ýok, işlemeýän ýerde 4 manat gatty ul pul. 4 manatlyk azy goýunymy alsa, biziň çağlarymyz edil bir güne gün goýýarlar. Etrawyňyzda nähile kerhana, şadawat fabrik näme bar şu halky iş orny bilen üpçün edibiläjek näme bar? Täze zawod açyldy, 12-nji çağlar baga açyldy. Onsoň amderadan ýene sport mektebi çağlar baga açyldy. Şoňam şermenderek, ogurtapyjylar işe girdi. Soň içinde arçylykda, mäkimlikde işleýänler girdi. Garamaýaklar galdy. Ýaşaýjylar şeýle kösenýän boldy. Şu ene öz aýdyşyňy däl şu garamaýak halka häkimlikler göz aýlany okmy, şu häkimliklere arda şikaýetlen barýan ýaşaýjylar bolýarmy? Häkimlik seniň näme çöreň ýokmy, suwuň ýokmy, işläň ok, sen näme kemiň bar diýen adam ýok. Telim ýüz tutanyňda ma bir kömek berýäni bilemok mene. İş sorap barsan saňa plan ýerden kärinde ýer berjek diýe. Hakda bolmajak ýerlerden şu kärinden öýdep bilmezýän adamlar aýtýardy, onuň üçin maşynyň gerek, mysal üçin ärsiz aýal baryp çölde mellek işläp kärinde ekip bilermi? Şu bolmajak zatlar diýärdi. Şu işsizligiň täbäbi näme de görýän, şu näme üçin şu işsizlik problemasy barha artdy. Şunu aýal gyzlar işlärýän kärhanalar ýerlerden gurup berse hemme kim işli boljak. Yeterlik däl şu kärhanalar. Eger bar bolan ýerlere de täze gurulan idaralar adam saýlap alýarlar. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Lewawyň Atamrat etrawynyň ýaşaýjysy Aýtunu daýda bilen işsizlik barada geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz.
Ýatadyp geçsek, mundan Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetindäki ynamdar çeşmesi Türkmenistanda işsizliğin derejesiniň 60% goloýdygyny habar beripdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın administrasiýasynyň ýokary derejeli agdalary Demirady Koreýadaky ýagdaýlar barada Birleşen Ştatlaryň Senatynyň ähli agdalary üçin 26 aprelde Ak Tamda briefing geçirýärler. Senatyň ähli 100 senatory Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson, goranmak sekretary Jim Mattis, Milli Aň Togullygynyň direktory Dan Coats we baş ştabyň komandoýşysy Joseph Dunford tarapyndan briefinge çağıryldy diýip Ak Tam aýtdy. Trump'ın administrasiýasy Demirady Koreýanyň ýadro we raketa synaglary şeýle-de munyň Birleşen Ştatlara we onuň ýaranlaryna hüjüm etmek howpunyň bardygy barada aladalaryň artýandygyny beýan edipdi. Birleşen Ştatlaryň Senatynyň ähli agdalarynyň bilelikde Ak Tama barmagy we oňa gurrun edilen 4 resminiň gatnaşmagy adaty däl ýagdaýdyr. Aslynda bu briefingiň Capitol binasynda geçirilmegi planlaşdyrylypdy, emma Trump onu Ak Tamda geçirmeyi teklif etdi diýip Kongresiň kömekçisi aýtdy. Ak Tam ýygyny Trump'yň hem belli bir wagt aralygynda gatnaşmagy planlaşdyrýandygyny ma'lum etdi. Bu briefing 26 aprelde Birleşen Ştatlaryň harbalary özüniň raketadan goranyş sistemasynyň böleklerini Günorta Koreýa ornaşdyryp başlan we bu hereketi Russiýanyň Hytaýyň ýadaran mahalyna gabat geldi. Günorta Koreýanyň goranmak ministrligi Birleşen Ştatlaryň ballistik raketalary garşy sistemasynyň elementleriniň ýörite territoriýa ýagny paýtaht Seulyň ortaça 260 kilometr günortasyndaky öňkü golf meýdançasyna aşyrylandygyny aýtdy. Günorta Koreýa we Birleşen Ştatlar Demirady Koreýanyň salýan ýadro we raketa howpuna gaýtawul bermek üçin raketalara garşy goranyş sistemanyň wagtyndan ir işledilmek mümkinçiligini gazanmagyň üstüne işleýärler diýip ministrligiň beýanatynda aýdylýar. Bu sistemanyň şu ýylyň ahirine çenli işläp başlamagyna garaşylýar diýilip beýanatda nygtalýar. Bu baradaky beýanat Demirady Koreýanyň 25 aprelde özüniň Koreýa Halk Armiýasynyň döredilmeginiň 85-nji ýyl dönümi münasibetli artilleriýa oklaryny uçurmagyndan bir gün soňra gabat geldi. Şol güni Birleşen Ştatlaryň dolandyrjylygyndaky suwasty raketa gemisi Günorta Koreýanyň kenarlaryna yerleşdirildi. Geçen ýyl Birleşen Ştatlar we Günorta Koreýa Demirady Koreýadan awanýan potensial raketa howpuna garşy görüşmek üçin THAAD raketa goranyş sistemasyny ornaşdyrmak barada ulalaşypdylar. Olar munyň diňe goranyş maksatlydygyny aýdýarlar. Muňa garamazdan gurrun edilen raketa goranyş sistemasyny yerleşdirmek baradaky ädimleriň çaltlaşdyrylmagy Russiýa tarapyndan ýazaryldy. 26 aprelde Moskwada geçirilen howpsuzlyk konferensiýasynda Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov Birleşen Ştatlaryň ballistik raketalary garşy sistemasynyň gysagly ornaşdyrylmagynyň Koreýa ýarym adasynda durnuksuzlandyrjy faktor bolup durýandygyny aýtdy. Lavrowyň sözlerine görä Orsiýet Penýanyň raketa we ýadro programmalarynyň amala aşyrylmagynyň dowam etdirilmegine, şeýle-de Birleşen Ştatlaryň we onuň regional ýaranlarynyň Demirady Koreýanyň salýan howpuna salgylanmak bilen ýagdaýa laýyk bolmadyk möçürde harba aktivligini güýçlendirmegine çuňur aladalanma bildirýär. Hytaý hem Birleşen Ştatlaryň raketa goranyş sistemasynyň ornaşdyrylmagy bilen baglykda Washingtona we Seula aladalanma bildirendigini aýtdy. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.